Götüňe tikeýiniň jelebi çykar. Men bir aýagymam galdyryp. Galdyran bolýar. Laýk basal chat. Ýa ýüzi nämä gerek eýjek towugy ýükläýmeli abraýy bar ýüzüni näme etjek. Aý. Bolaýga laýk bir basyň. Iki gyz. Iki katy. Bolmadym aýdypdy. Bolanok. Gyýdyraý ejeň pytdygym çykyn. E sen toňkaýmana hiç nemäň ýok eken ejeň nä iki mundan dur bileňoga. Gyý ýeňsä kakdyramok Mergen. Ýeňsä kakdyramok diýip nä toňkaýyp bereňokmy. Aý aýagym uruşdy. Aý ejeň tikeýin. Ejeň saňa baran kilendiň bagty ýatdy boldy. Gaty geldi gez. Şeýtsene gyýyl waý aýagym urşup gitdä ejeňi sikeýin. Aý. Aý. Saňa baran kliýentiň bagty ýatdy. Gyý bulam spora geýýän balagymmy? Ýa biri ýazýa, ejeň gat-gat geýipdir-ä diýýä. Pytdyňa seretmeseň bolanok Mergen Güljan. Üç sany gül çet. Howalar sowuk. Mährim sagja bol. Merengül efirde otursam günämi? Ýok. Oturaýyn onda. Syçsagam günädä balam syç. Iki sany gül iki sany. Pelakat sag bol Şatlyk Ýuwaş spasiba. sesini diňletjek. Otur. Wiý. Aý, soň bir gül çek. Oturak çelep. Ondan, ondan da tutdy. Ejeň bäşigidi keňkisi oturak bilen. Moskwa sag bol Pelagiç spasiba. Bäş ýigit iki ýigit bäş ýigit. Ysyna çaşýan Iki katy iki katy çet iki katy ýa utanamok maý näme utanyp otduk bir deňizdir ony saklan doňuzdyr ejeň sikeýin näme utanyp iki katy iki katy. Iki katy çet. Moskwa, Mährim Iki spasiba. katyna bir urup beräýiň-ow. Ysy gelip gitdi ol Muzaffarda-da diýýär. ýokmuş, Ahmetde-de ýokmuş. Bäş iks ýokmy diýýär. Ýok, Ahlasjan. Iki katy bäş iks näme Sag bol Bir Murada. para tapan jursaň güpüläp gitýär. 250 adam 300-jik laýk basaýyň erkek bolaýyň-ow 350 taýalyň. adam laýk, 350 Zykdyny. adam laýk. Bu Moskwan dönen spasiba. Laýk bilen alýas. Jelep jeň Moskwa. jeleplaý ejesi Gawarit künti. Moskwa. Gaty kirli diýen ä ýa. Agzymda etdim goý o sesi. Mergen ol agzymda etdim-ä dogry dämi? Ýok agyzda edilene meňzänok o götden çykdy ol. Aý. Ýalňyş fiýaty ne kadar diýä 50 müň TL aşkym. Aý Gadamjan bir leweliň ýok balam perçatka barmy diýip sorap otyrdyň. Gulaklykda otyrdym diýe posy açyldy diýe. Gulaklykda oturmasaňa bolanok eý heläk edendir. Gyý Mergengül ýokarky gatda ýaşamaly gyý ejeňi sikeýin. Hä. Daşaryny ýaman sowuk gyý ýöne tomsuna salkynjak bolýa kondisioner işletmäne gerek ýok hiç ýene. Gyý Mergengül men namazam okaýan-oý. Wiý. Çynym bilen. Bäş wagtyny okaýan. Men gorkýan daş bäş wagtyna egilip galýanlardan. Borla Mergenjan bizem seks mollalar. Sen ýaly egilip galýanlardan gorkýan. Ýok men ara eýleki mollalar ýaly owadan gürlämok. Hem namazymam okaýan, ejeň keýpimem etýän. Ol meň parzym dogry dämi? O namaz parzym meň. Etýän ejeň men namazly diýip owadan gürläp ýeňseden işläp ýöremok. Ejeň göni açyk. Nätdi jyt diýip oňarýan gerek. Şeýtdirýän. Bas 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 bas. Aýnen. Her kim öz aýagyna atylar. Sen okaýan namazyň diýen. Seň bilen gabra giremok. Näme etseň şony et. Şony diýen-a jytdym. Alyhan ejesi künti. Hiç kim bilen gabra giremok. Kim näme etse şony etsin meň umurymda däl. Men şu wagt täretsiz-ä. Hä täretimi alyp Kuran okap bereýin mesele ýok. Çynym bilen okabilýän. Ýok, sag bol. Sag bol, sag bol, sag bol. Sag bol. Sag bol, sag bol, aşyk. Sag bol. Aý! Birinji eşek bolup aňňyrýaň on gezek. Aha. Ikinji 50 gezek pytdyňa skowrodka urýaň. Toňkaraýynmy? Üçünji, toňkaýyp götüňi urýaň 25 gezek. Aý. Gyz göt ýok, süňkä mat dep. Ejeň biraz palkardaýyn. Palkardyp bolýar bol. Ur. Bir. Waý göt jagadymam ýok agyrany. Bäş. Aý! Üç gaty çet, üç gaty, üç gaty götüň urjak. Gaty çet. Üç kız. Aý! Şu an nirä urýaň gyý wäk o aşa içerkä geç gitdi. Sesi owadan. Laýk basaly chat laýk bir basyň 250 Ne adam. üç gaty. Eje 300 adam otyr o hiç kim ýok diňe teatr 470 adam otyr. Peýdasy näme? Modlar ýokmaý modlar laýk basmadyklar bloklaýyňda. Kim mod aý şu ýerde kim mod? Kim mod bar ejeň laýk basmadyklary bloklaýyňda modlar. Aleyküm. Aleyküm selam hocam. Hocam nasylsyn iyisin enşalla. İyiyim Meryem Hanım sizi ben tanıyamadım. Siz profil resmi değiştirmişsiniz galiba. Yo profilim aynı profil. Tamam. Meryem Hanım Kelebek hoş geldiniz. Hocam selamün aleyküm. Aleyküm selam. Rahmat. Teşekkür ediyorum. Meryem İyisin Hanım, değil mi hocam? İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız? İyiyim çok şükür. İbrahim kardeşim hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Hocam bir sorum var sana. Sor. İbrahim Ben bir tane evli bir erkeğe aşık oldum. Onunla ilişkiye girersem günah mı? O da beni seviyor ama. Çekti gel. Gel berke kıtağı. Gel, gelmäge gaçyrdyň aw. Hiç gel hoca olsak soragıma cevap ver de. Waý, waý. Dowzahda şeýdip günüň diýe iýjeň dikeýiniň iýjesi küntüsi. He, dur täzeden unudaýyn da. Kötü bir şey demedim ki Allah Allah. Alarmy kamera? Hocam. Ya Kusura kusura bakma bakma da hocam. sadece soru soruyorum ya. Ama gerçekten öyle bir şey oldu. Çok Özür ayıp. dileriz hocam özür Ya dileriz. çok özür dilerim ama soru soruyorum yani hoca olduğun için yani. Günah mı diye. Günahsa ben onunla hiç girmeyeceğim yani hiç konuşmayacağım. Engelle. Engelleyim. Engelle. Tamam. O zaman engelleyeceğim onu. Sadece Çok onunla ayıp. şu an aramızda Yani bir şey bir yok yani. Sadece o diyor ki ben karımla boşanacağım bilmem ne yapacağım. Ben de diyorum ki düşüneyim yani. Hanımefendi, o kadar bekar erkek varken sizin gibi bir bayanın yuvasının dağılmasına sebep olmayın. Tek derdi yavruları, tek derdi ailesi, tek derdi çocukları olan bir kadının hayatının mahvolmasına sebep olmayın. Tamam. Yok ben bir şey demiyorum ama ay, bir, bir karı kırkı denk etmiyor ki bana. Bu, bu, Bekar bu, ne, erkek bu, bu değil kadın ne, bu ne yapmaya çalışıyor? Bu şey yüzünü göster biraz bacaklarını göstererek para Ya kazanıyor. kardeşim başka tarafa göstersene telefonu daha mübarek ya. Ya o ay, bacaklarını ayaklarını göstererek para kazanıyor da sen onu boş ver. Şimdi bakın. Ama var ya hoca Şeýdip otyryn. götün görkezdin mi? Şeý, şeýdip otyryn. Iki gözüm belli. Sen göre Ben görmedim ha. Ben görmedim götün görkezdin. Birazcık buradan mandıraydı. Hemem garnyma şeýdip otyryn. Ya ben de kaya görkezip otururum. Görmeyecek götün görkezerim görmedim ha. Geleý Ferik kelläňi sokuşdaý. Aç, aç soksak, göni soksak. Aç. Ferik seňki näçe san tapdyr? Sağa sola kes. Salam aleyküm. Jan sagmy çuni zabri. Gowy gowy Hudaýa şükür gül ýaly gowumy siz obatmy? Gowy 200 300 adam laýk basar chat. Aý Joker bilen oýnumyza deň. Kebelek sen jezaly oýnaýarsyň ýöne. Kebelek. Joker, Joker duýduk ki senem jezala giripsiň. Haýyrdyr? Ýo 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 ýalňyş duýmuşsyňyz. Ýok ýok Ýa ýok. sen gördüm men özbekler bilen jezala Ben girmişsin. ben ceza çekmiyorum ama. Körpe Tamam çekiyor benim ama cezala derevime. girdiň deme. Laýk basaly Evet erkek girdim boluň ama 200 ceza adam Geçen ben birisi ýazdy çekmiyorum bana ama. Joker de jezala girmiş diye. 3 katy 2 Yo katy. ben ceza Birje çekmiyorum gezek ama ýüregiň körpe ýaraly. çekiyor benim yerime. Hemmämiz laýk Ha basalyň. öyle mi? İyi iyi. Gowja durandyr eşek bol. I a I a I a Men diýen danatyr-ow, men diýen danatyr aňyrdyp otyryn-ow, men diýen danatyr. Wagtynda. Wagtynda şular men diýen danatyr boldy ejeň aňyryp otyryn. I a. Bar akawundy blok boldy türklere gidip dilini çykardyp dilini dilini çykardyp amyny ýaladyp blok boldy bar akawundy. I a laýk basaly chat 200 adam I a I a Destan hoş geldik aşkym alaly iki katy 100 puandan kän atsaňyz geçýä bärik. Ýüz açkowam ýekeje ýüzlük ýekeje ýüzlük wo Merýem spasiba dönen Merýem atdaşym dönen saňa sagja bol. Destan alaly Ýa aşkym Destan şu atdaşym gezejik sen alaly sen sen erkek boşlugyna boluň ýöne Şammy jan men adyny taşamaýan da Şammym ulurak zat Ýagşy ataýyn bol atdaşym. balalam erkek boluň. Haw ana Birje gezek utup jeza beräýeliň ejeň Blok boldy etmedik bar jezam akawunt ejeň galmada. bir türk alýa dilini çykar dilini çykar ammy ýala dilini çykar ammy ýala şeý diýip ejeň baryny blok etdirde dalbaýok. Bile. Bar Etmedik akawundy blok jezamyz boldy. galmady. Näme diýýäň jytdym? Hany öňki akawuntlar diýe men aýdýan bir türkler alýadan dilini çykar dilini çykar ýala hä mundan soň türk aljak bolýamy? Ýok gyz alma ejeň tagam şu gün açyldy banna. Mundan soň türk aljak a ejeň. Seni bir Şammym saýradaýyn. garaş Şammy iki kata açylsyn jan Juliam garaş garaşyň iki kata açylsyn aşkolam näme atsaňyz üç dur intäk açalyňa iki katyny garaş Şammy jan garaş balam üç sany gül nasylsyň kebelek iýim sen nasylsyň dessan Bu addyş Mährin sagja bol Üç Meryem sany gül aý teşekkür ederim Şammy Maý hawa üç katy iki katy çet iki katy iki katy ne ýazsak Şammy ulurak zat ataly balam Ka teşekkür ederim ulurak zat atalyň Maýskam teşekkür ederim pytyňa döneýin Destan alaýyl Şammy ulurak zat ataýyň ow götüm ýyrtyba iki katyny atýan. Billä iki katy iki katy iki katy. Iki katyny bir ka bolup bilemzok muny jem. Waý asgyrmaz emes gelin krize girdim. Iki katy dessanjan ulurak zada Dönen taý. Meryem spasiba Perhat spasiba. Gyý bile bir para ýagmyr zat sypdyraýyňda oglanlar kim kim atýaňyzaý. Ejeň bar küntä baryp edeňizde-de uşagazyny sokup oturýan dälsiňiz. Aý Gurbanguly teşekkür ederim waý janulýam pytyňa döneýin. Ýene iki üç ton atsaňyz bir ka bolýas. Küýş tanatsaňyz. Gurbangeldim ömrüň bolsun wah çep ýumurtgaňa gitarist öýtýän. Gitara çalyp otyrkaň bereýin. Bäş iks bäş ikse ponçik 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 Bile Bäş gyzykdyň ikse bäş ponçik iks ponçik samara. ponçik Şammajan ulurak zada taýa. Spasiba. Meryem dönen sagja bol. Şammym ulurak zada taý şo süýkä böldüň bir maýda çüýdäň bilen. Ejeň pytdyk edeňizde-de telpejigini sokup oturýan dälsiňiz. Düýbüne çenli ejeň basýansyňyz gözüňiz ýok ýany. E utaýalyň-aý nužel utup Myrat bolanogaý. sagja bol kral spasiba. Moskwan dönen sagja bol. Aramyzda üýtgeşik Myrat şot spasiba. ýok-ow. Birje gezek jeza bereliň-ow şu jytdada. Bile. Birje gezek utalyň laýk basaly laýk basmadyklar erkek boluň. Laýk basaly çek laýk basaly uçup otyrkam utarynam muny. Mergegül uçup otyrkam utsam rekordy döwýär. Geçen. Uçup otyrka utaýmarsyň-a. Iki gat, iki gat, iki gat, ýüz, ýüzden ýokary. Iki gat, iki gat, iki gat, hiç kim ýokmy? Hiç kim ýokmy bizde, hiç kim ýokmy iki gatynda? Belle, iki gatynda gül geçmeýär munda, Jeýran, boş ber. Laýk bir basyňa, laýk basyňa! Aý aşkym teşekkür ederim adyňa okabilemok ýöne žitony görýän. Jançka. Jançka o mäli gördüm hä. 150 adam bar ejeň, ýüz näçe adam Eje mende-de 270 kişi ot izleýor beni-de. Mende-de 164 kişi bar da, bakalyň. Tutdym reklam. Şimdilik yok yani öyle biri. Ýokmy? Biz birini çekelimmi? Kebelek çeksene bir sany türki. Ejeň arapla bir arap gedaýy istek atýa ýöne. Ýok ýa ony çekme ýa. Kardeş. Yok mu? Bar bar bekle. Alajas birini. Ine geldi. Parkyny kapat gandon. Sal çek. Like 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 haýyş 3 gezek. Hemmämiz like canlar like. Bäş gezek ekrana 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 bäş gezek basyň. Şu türkleriň ýanyna bir ýüzümiz ýere bolmasyn. Erkek boluň like bir basyp Bäş gezek basyň eý. Like basan barmajyklaňyza döneýin. Waleýkim salam. Sen nerelisin abi? Bulut. Bartoluyum kardeş. Muşluyum. Kayseri'deyim şimdi. Ylýas teşekkür ederim canım. Eyvallah Baş canım. tacısın abi baş tacı. Bulut. Sen de kardeşim ben. Hayat nasıl? Ne var ne yok? Neler yapıyorsun kardeş? Gybylar näme Erenur sesimizi ýapdymy gyýyjyň sikeýiniň huýy bilen gepleşäýjek bolup gyndygymy ýaladaýjakdym da. Gelsin her zaman. Aýtda bol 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 bulda ýöre da Merenur. Bulut. Etjek bize Kebeleň näçe sesi gezek açykmy? bereýin. Kulu vallahi Sesi açykmy selam. kebeleň? Bulut. Aynen canlar beğenler. Ogal boý sesimizi ýapypdyr. Yan tarafı yenelim. Yan tarafı yenelim. Açyk sen gara degýöne. Bulut. Bizim beğenler bu kadar iyi değil yani. Yenilmiyor. Bulut. Bulut. Ses aç. Iýjek ortama. Abi. Ne kardeşim ben? Like basaly chat like Abi like bunlar seni like çağırıyor hemmämiz ha. like. Iýjek Ha, dur bakalım. Bulut. Kebeleň sesini aç kebeleň kebeleň sesini aç. Açtım açtım. Bulut Kebelek bey bolýar. nasylsyňyz? Vallahi iyi sizler Sabahdan nasılsınız? bäri götüm ýyrtýarmy hiç duýmaýasyn ýa. Vallahi kusura bakmayın daha yeni bir... Ýa estağfirullah nerelisin? Vallahi ben Muş Vartoluyum. Sizler nerelisiniz? Ben Kyrgyzystanlıyım. Cuma Türkmen sen ki Neredesin? Amerika'da mısın? Gel çay vereyim. Vallahi Kayseri'deyim ben. Cansız. Ay Amerika gelmeli. Niye senin gibi yakışıklılar Kayser Mayser'de geziyor? Buraya gelseydin. O sizin güzelliğiniz. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek ya? Kaç yaşındasın bu arada? 29 yaşındayım ben. Aynı yaştayız. Evet. Aynı değil daha. Ben 28 yaşındayım. Sen 29. Ben de 2 aydan 29 yaşayacağım. Ne güzel. Türkmen diýmeýär, diýmeýär, diýmeýär. O öyle işte bizde Kayseri'de. Kırgızistanları şey Kırgızistanları beğeniyor musun? Abi beğenmez olur mu? Hepsini Ay severim. Amerika ne zaman geleceğim? İnşallah yolum düşerse gelirim yani. Şimdilik Ama öyle. benim şey bir erkek arkadaşım vardı. O da Türktü ama ayrıldım ondan. Biraz kavga ettik ama şey Türk bayrağını severim. Oo, cansınız vallahi. Evet. Türkleri ben severim. İki kat chat. Şöyle gowja gowja zatlar aýtsana ejeň bir. Aýtmak Lalaýaň, senin. malaýaň diýdi. Oy. Şey evli misin bekar mısın? Vallahi ben bekarım. Sizler bekar mısınız? Bekarsınız yani. Evet bekarım. İki kat chat bir utalyň da. Ýatyr ha. Iki kız Dun Türkmenistan internet go der. internetde gowy däl ha Türkmenistana hiç asyrylan. Bulut. Evet. Gelmeyi düşünmüyor musun Amerika? Vallahi Allah nasip ederse gelirim. Şimdilik şey de yani şimdilik çalışıyorum. Yoksa gelirdim. Ne iş yapıyorsun? Ee, ben mi? Hı hı. Şey işi yapıyoruz. Bu aynalar var ya boy aynaları. Aha onu satıyorsun. Evet onlardan. İyi güzelmiş. Abi ben yürüyor. Mirenur kendime desim elena güdnä adam. Da celep. Mas maskara desim elena borlu üstünden gülmeyin. Benim bu küçük hesabım, büyük hesabım 3 milyon takipçim var. E, maşallah maşallah. Vallahi biz de öyle normal yapıyoruz. İyi güzel. Ondan başkasına alaýar. Tamam Mirenur etmeyin ne fenomene kenadım. İyidir. İkiniz aynı şey mi yani? Sen, siz de mi Amerika'dasınız Meyrem Hanım? Evet. He, Amerika'da, Amerika'da. Ha, Ama ben Türkmenistanlıyım, bu Kırgızistanlı.